Salam aleyküm akraban adamlar. Hemmäňizin Gurban bayramyňyz gutly bolsun. Kabul bolsun. Oğulcan nerede kägi? Bu ýokardan nur ýagyýa, owadan ýagyp dursun gaýdy meni. Men kiçijik adam adaylygy görmedim. Oy, sen ýedimden gelýän bu gaý. Vay jorajan saňa dön. Gurban bayramyň gutly bolsun. Yarım sagatlap salamlaşyp durmaly görýän. Gurban bayramyň gutly bolsun jora. Innik ýyllara da hemmemize de ýetirsin. Vay, aman Güljan täze eşiklen gutly bolsun gaý. Köýnüňe mutly bolsun, doňuňa mutly bolsun, üýmeňe mutly bolsun, küşüňe memme zadyň gutly bolsun. Arasynda demalsan Güljan, demala. Vay, demalsam. Vay, ni satap gaýçylara bardyňmy Gurban? Satap gaýçylara bardym, mene hiç sady bilmän gaýtdym la gaý. Vay, o näme üçin? Mantywa, palowa, dowrama wa hemme zat bar. Hemme zat bar, towgama, mantamma, palowama ýok zat, ýok. Ýönemeň ýan etli gutawym ýok oken içinde. Etli diýen kädil gutap bile otly gutap ýok oken. Şu amanul wara käde bilen oty beýle otömeňde gidip durýar. Salona bardym oý, sen şu gün göderlik salona? Hawa bardym, sen barmadyň la salona. Men bardym agý. He. Yüzüme yaprak yapıp oturan, men nime tanamadyň meni? Vay, şu yaprakly seniň mi? Yüzüme yaprak yapıp oturdum, ýene kim ma gördü? Ýanynda bir bedreli birime oturda. Kellesine bedrege oturan, gödele gödele, pirsotka ýasad oturan ekelligi. Vay, şu bedreli gödel mi dıgy? Gödel. Ýanynda silwe madana kirpik taktyryp oturdy şeýdip. Eline de dırnak taktyryp oturan silwe gördüm. Häzir kirpik taktyryp, dırnak taktyryp beýlerine gelsin gaýnyň näme diýeceğim bilen agan tawel. Dırnagyny palta bile çapay basagy. Gurbanlyga näçe köýne galyň? Vay, bar yo ustanca köýne gallym Gurbanlyga. Günni bir köýne geýip bara goňsulamyň içini ýakjak gaýsta bar. 3 köýnegem gurrun etjäň menak 10 köýnek 10 gyňaç 10 san köws allym. Ýazgalyňmy? Ýazgalym indi gurbanlykda bererin dedim. Ama onun ideýe göýüş gurbanlykda bara jorajan. Ýedüýde nahar ýemek sogapdyr diýe. Ay sen 17 öýden emi ýensiň ýüzüň bir ýyl dogramy ýen ýalak bolup durlagy ýüzüň. 17 däl bar yo 23 öýden idim ýalja. Agyn hany men horlanjak 90 boljak diýem, ýene de 17 öýden nahar idim diýen sen. Ýoşlagy zamanul gurbanlyk geçen soň horlanjak diýdim. Gurbanlykda horlanyp iýmeseň, iýmeseň nahar ýekelere. Onun sadap gaýçyn kaýna men bardym da. O taýdanam dograma iýmedim de. Sadap gaýçy tutuş owa aýtmadym aýdy gurrun edip. Oňa nahar ýenok. Onu ýeňam dogry hingalyk tutmana bar ýan edimmi? Uy, ýür hingalyk uçaly. Ýok, hingalykda bir uçaly. Ýok, geçen ýylam hingalyk uçalyp bir kimedim bile duranmady bilýän. Burdan gözüm açdym ýokarda asıl bolup men galypdyrnagy. Sen agramyňa hingalykda bir uçmalygy. Vay, ama Güljan, seni özümden beýik görýän şoň üçin sen ýokaryk galdyryp goýdum. Ýok, şu gurbanlykda uçmaly, hingalykda bir uçmaly. Bolýa onna, ýöronna bara. Näme delli seni? Oraz gülejemizde täze elitke jaý berdiler. O wejemizde. Vay, o weje diýenne gurbanlyk edip otyr şu wagt. Hawa. Bu aşhanasynda dagyn bir 50-60 adam sygjak. Şeýle bir giyin owadan jaýlar. Vay. Cennet gyýda bir görmek gerek onu. Oň nämesin diýen? Aman Güljan. Ola tawnan bula tawna geçmek üçin ýarym gün berege. Men şoň üçin häzir gurbanlykda o wejelere barmakam bir went goşky düzdüm şuny ödüm. Sen o wejelerde ýitersiň o jaýda aman Gül, sen gowsa gitme. Gitmen men kiçi jaýda oturaýaryn. Şo bir went aýdym maýdan onuň o wejelere gidel gurbanlyk iýmana. Anaýdany? Toylarınız kutlu olsun, saçınız tatlı olsun. 3 gün Kurban bayramıyla halayık kutlu olsun. 3 gün Kurban bayramıyla halayık kutlu olsun. Yeni bir Kurban bayramı kutlu olsun, kabul olsun.